ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Perverdigara şolarni yani tövbe edip sen yoluna düşen adamları cennet-i adınğa dahil et. Ol cenneti ki şolarga vaade edipdin ve şoların ata enesinden ve hatınlarından ve evlatlarından salahiyetli ve layık olanları da cennete dahil et. Tahqiq sen tamamı işlerinde galip ve musallat ve hakimdirdin. وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ وَمَنْ تَقِ السَّيِّئَاتِ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَهُ وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Hudaya şolarni yaman azaplardan sakla ve her kimni kıyamet gününe yaman azaptan saklasan tahqiq şoňa rahmettin ve şudur ulu baxt ve ulu saadet. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. Tahqiq oltor adamları ki kafir bolupdylar, şolarny qyğırlar we aýdylar, Hudaýyň sizden bizarlygy we Hudaýyň size gahry gazaby sizin özüňize etýän gahry gazabyňyzdan ulurakdyr we güýçliräkdir. Ya dedin ol dünyada sizi imanı davet edilip çağırlıyardı. Pes siz enkar edip kafir bolýadynız. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. Kafirler feriştelerin ihanet tariqyny aýdan sözlerini eşitenlerinden soň aýdarlar: Perverdigara, sen bizi 2 mertebe öldürdün ve 2 mertebe diriltdin. Pes biz öz günämizi iqrar etýäris. Indi aýa dowzakdan çykmaga ýol barmy? ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. Şu size berilýän azap şoň üçindir ki wagty ki dünýäde bir Hudaýyň ady tutulup şoňa dawet edilse siz kafir bolýadyňyz we eger Hudaýa şirk getirilse oňa tasdiq ederdiňiz. Pes nihaýetde uly bolan Hudaý üçindir hukm ve şonuň ihtiýaryndadyr. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. Allah tebarek ve taaladır. Özünün kudretine ve birligine delalet etýän nişanalary we alamatları sizlere kökezýän we sizin üçin asmandan rızqa sebäp bolýan rahmet ýagyny ýagdyrýan ve pendo nasihatni kabul etmez. Meger tövbe edip Hudaýa ruju etýän adam kabul eder. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Pes ey müminler, faqat bir Allah'a ibadet edin. Dininizi ve ibadetinizi Hudaýa halis edip. Egerçe kafirler şonu yaman görselerdi. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. Allah tebarek ve taaladır. Derecelerini belend etýän we arşyň eýesi wahyny özüniň hukmy bilen öz bendelerinden halan adamsyna nazil eder. Ta adamlary Hudaýa mulagat edilecek kıyamet gününden korkussunlar deyip. يَوْمَهُمْ بَارِزُونَ لَا يَخْفَى عَلَى اللّٰهِ مِنْهُمْ شَيْءٌ لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمِ لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. Ol günne şolar yüze çıkıp zahir ve aşkar bolarlar. Olaryň hiç sady Hudaýa mehfi kalmaz. Şolar zahir bolup yüze çıkanna şolara aýdylar: "Şunkun padişahlygy kim üçindir?" Şonda hiç kim jogap bermedi. Allah tebarek ve taalaň özü jogap berer: "Bunkun padişahlyk faqat galib we qahhar bolan bir Hudaýyň